Hey munun bir yaşaşım. Yerini ne? Be, çöllü udurot bahar dilen oldu. Näme dilegiň bolsa aýt. Bana köp altın verdin. Galan ömrüme hiç sadın gaýdyny etmeni ýaşardım. Yer bolýa. Men sen dilegiňi hasyl edeýin. Aslynda ha altın, pul gadyryny biljek nätäç kişilere berilýär. Ýagşy adam. Sen muny bilýänsiň. Hemişe adamlar bilen gadyrly bolup ýaşamaň alamaty hökmünü sen maňa näme berip bilerdiň? Ben seni ömür unudurny. İsleýişim ýar altın bolsady. Diýeniň vererin. Aýt. Näme isleýän? Men baýlyk islemýän. Maňa sagat syna gerek. Sen maňa öz sagat synaň birini berseň, men sana baýlyk diýeniňi daha ýaly edip berip bilerdim. Wah. Ýöne köýrek bir zat dilenem bolsam bolardy. Şu çölden tiýdirek gider ýaly. Özüme güýç urbat, gaýrat dileýebilkenim. Men sen özüňdäki zat diledim. Sen şonam bitirip bilmedin. Sinam abat tulmasa altın nämedi? Sen özüňde bar zadyň gadyryny bilmedin. Näme?